Ağım onsa gerek. Vurdum. Bu kuş şakalay. Sen sol iki tane karakçığını üstüme veren kara bata derdin de. İnni ölmühürük tapsam gerek. Näme diýsene kara bat. Ya sen meni oňat edip naharlarsın. Bolmasa da sen ödüňi ütüp oňatça çor eder. İnne avunganlı. Dur. Dur diýdigim dur. Dur diýän. Men seni avucum edip urun av getircek bolýan. A sen bolsa? Öýüňe götürdüň. Öýüň bar bolsa? Diýmek sen adamsyň. Öýde bolsa haçak bolýanlar. Sen men karnymy oňatça doýur. Baransoň men seni azat eýledim. Sen saçak yerine karası ver. Baryan dostum, baryan. Karnın okut bela yok. İğneğe içmeye rahat olsa adam ölmeli gitmendir de. Palon yitip bal kuruya. Demek menem ölmeli gitmen. O näme diýdi? Men palogo, çiğislige, kebabı bulan sevgi yoktur. Men 3 günün ağacı. Hatta men av edip başladım.